تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب تؤمل أنك Belli bolýar, merize hyzmat etmek, Oňman ýatan, syrkawlap ýatana hyzmat etmek ulukan ybadat bolmaly. Barakallah, bir topar bendele Hudaý ejrin känden bersin bererdem. Maryz ogly doga meriz. Çagasy bolupdyr, ogly bolupdyr, dogupdyr nakysça, ýa bir meriz dünýä gelipdir. Ýa zenanasy meriz. Ýa bir towar zenana adamsy meriz. Ýa ene-atasy zol, atasy zol ozaldan meriz. Ýa bir ýakyny aýal dogany, ýa erkek dogany, ýa agasy, ýa daýzasy, ejekesi meriz. Şoňa-da hyzmat edip, daşyndan aýlanyp dur. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bir mübärek sözüni okyjak, oňam geçjek üstünden. Men neffese an mu'minin kurbeten, neffesallahu teala anhu kurbeten min kurabi ýewmil kyýame. Wallahu teala fi awnil abdi ma damal abdu fi awni ahih. Rawahu Muslim. Her kim bir musulman doganyň bir gaýgysyny açsa, meriz, dähreti gyn, iýip-içgisi gyn, daşarda bir işi bar, gidip bilenak, aýdyp bilenak, käde diline getirip bilenak, düşündirip bilenak, oň daşyndan hytmat edip, gije-gündiz şoň gamy-gussasyny açyp durmaly. Her kim bir musulmanyň birje däne gamy-gussasyny açsa, Pygambarymyz aýdypdyr şuny. Hudaý Taala-da kyýamat güni ulukon-ulukon äpetlerden birini şondan aýyrjak. Ýene bir kynçylygyny aýyrsa, kyýamat günüň kynçylygyndan ikini aýyrjak. Ýene birini aýyrsa, üçüsini. Kyýamat günüň kynçylygy. Kyýamat gününiň kynçylygy Kurany Kerimde kän gelýär. Pygamberler lerzana düşjek kynçylyk. Ewliýalar gije ýatjak bolanda kyýamatyň kynçylygy ýadyna düşende gözlerinden uky aýrylýanmyşdyk. Daň atýança gözlerinden ýaş akyp Hudaýa şu kyýamat gününde biziň ýagdaýymyz nähili bolarka diýip ukudan açylýanmyşdyklar. Şol kyýamat günüň kynçylygyndan men kynçylygyny aýyrjak diýipdir Hudaý Tagala. Berekella, şol merize hytmat edip beren adamsy, ogly, ene-atasy, ýa zenanasy, ýa doganjygy, ýa bir musulman doganyny Hudaý üçin daşyndan hytmat edip beren, inşa-Allah, hem siz görersiňiz, hem şo bende görer. Kyýamat gününe ulukhan-ulukan kynçylyklarda şo bende gülüp durjak-da. Lep pygambarymyzyň Hudaýyň üstünden beren wädesi şu.